Hemejäňize salam dostlar, men Mähri. Habarsygalmy gepleşimizin 362-nji bölümine hoş geldiňiz hemejäňiz. Ilki bilen dostlar, Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýramymyzyň güni bilen hemejämizi tüýsüremden gutlaýaryn. Goý bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn. Dostlar, geçen bölümdäki sürprizime görensiňiz diýip umyt edýän görmediklerim hökman görün geçen bölümimizi we hemejäňiziň mährilje gutlawlaryňyz, mährilje sözleriňiz üçin köp sag bolsun, men gaty begendim. Dostlar, bu bölümde betinden betdäzelikler garaşýasyz. Eger taýyn bolsaňyz, 2 jyl like'yňyzy, tesbiriňizi gallaran bolsaňyz, hananyny ýöredik. Hanonet klip täzeliklerimize başlaýan dostlar. Elbetde Nazir Habibov bilen başlaýas. Meni gora Allah'ım aýdymy bilen klip senariýaly we durmuşda bolup geçen wakalar beýan edipdirler. Diýsen gowy bolupdyr. Mekan Ataev, Türkmen toyunun energizeri bilen täze yüz hurma atlı täze klibi gelýär dostlar. Klibim aýdymam diýsen gowy ýöne YouTube'da abloşkasy bir hile owadan del bolan üçin üns çeken okkan. Ayda ýözüň täzejek senariýal klip ödürläpdir. Men bilem o aýdymy. Klip täzeliklerimizin innikisi dostlar aýlaradan gelýär. Goý bilsinler aýdymy. Ataşım Mährip Pirguliýowadan täzejek cover aýdym we täzejek klip Aşgabat. Aşgabat, город любви моей, знаю на всей земле, я не встречал родней. Aşgabat, столько пришлось пройти. Berhat Ataev kän täzelikler hödürleýär diýip biljekkel, ýöne stabilnje täzelikler hödürläp durýar dostlar. Bu täzejek klibam senariýaly bolupdyr, serbi. Han Telvanowdan gelýär dostlar, innik täzeligimiz türkmen milli ähenginde aýby aýdymy. Bu halk aýdymlar jeýsin uragymyz hassa gowur ýa. Gadal düýän sen adyňa mutlu görkem aýby. Şar tarafa şuly saçar gönürüdüň aýby. Gara garşyň gül şargadyň. Dostlar, başlaýas jan ses şahajymyza. Elbetde kim bilen hemişekler ýaly Jahan Bagşy bilen. Bu hepde bir del 2 san täzelik hödürläp dinleýijilerini begendirýär. Tüweleme bagşymyz we paga ýöneşip Jahan Bagşyny diýsen gowy aýtýaňy. Dinlep beräý birsen. Bütün ağamsın parahat yatir. Diýdim gowy aýtdy. Yine de golgolongda öňüm ýaraly ýürek. Bugün maňa gawat geldiň, alawlap kül bolun süýgi. MP3 şahajymyza başlaýas dostlar, Karvilla bilen Marakuya aýdymy. Bu aýdym Tomusyň vibe'yny beripdir we çaýkapdyr. Sırt Marakuya, hoppat kaças bongoya. Edenem ola brem doya. Tele aylanya oyanın boya. Oyanın boya. Enniki täzeje aýdym täzeligimiz dostlar Hacı Yazmamedowdan gelýär. Gaçma aýdymy. Hadi gelle kaçman, yürüme dur basma. Şınmaysan çarçan, oyun edip kaçma. Gel kaçma, yürüme dur basma. Şınmaysan çarçan, şu vayda canım.
Ýitiden emekem galanyk täzece aýdym ködürledi. Şol bir zat aýdymy. Erkimin dünyası ayrı bar yok şoğurda çiçi yazyan şoğurda qow yazanımdan oğurla aytmalı zat kan yetişemek doğurla Hoa kan yana katib oğulyan şoğurda çiçi Dostlar, aýdym täzeliklerimizin son kujasy gelýär Kakış Amandurdyewden Nikah yüzük diýe aýdymyň ady. Akın şemalı ay Ol bilen nälen gülür Beden gıyırla näler gülür Şol çalan yan falları gülür Dostlar, gelýärsinni YouTube täzeliklerimize eýem köpüňiz görensiňizem Maloy bilen täzece yüz gepleşigimiz çykdy. Ve men pikirimçe Jeytin Urağamız gow soraglar berdi. Ve Gülçinar barada berilmeli soraglar berildi ve jogaplarym alındy. Assalamu alaikum. O malay. Şu gepleşikde kemçilik yok bolan üçin gelin ya. Nereden, näçinji ýyl? Men 2000-nji ýylda dowlan. Sen öýlendinmi? Yok. Topdan kazanç men bolaram öýdüm. Pikir edem men aýlyk işläp görün. 3 aýlap ýeke reklama gelmedi. Durmuşda da şu obrazdamı sen ya durmuşda başkarakmı? Şu liste ýazyp ömrüme bir zat düşüp görem. Daja liste ýazyp görem. Baştaki wagtlaryna gelýär. Jeren Vines. İşledik işimiz känelli. Ol öz işleri bilen men öz işlem bilen. Soğlama ya Gülbabaýewa. Gulbabaýewa. Bolt mu Goşaçynar? Dostlar, ine şu jaga jerde çykýanlar we eger bolmasa aşakda ssilkasy bardyr. Hökman geçip görüň we goldawlaryňyza garaşýas. Endi gelýär TikTok täzelikleri dostlar. Eldar Ahmedow. Eldar agamyza ma TikTok gaýnadyp dur. Menem yüreğimde tüm sensin Yaşarım ben sensin Sendine benim ömrümün manisi Dillerimde men yaşar Svizi 347 täzece aýdymdan bölejikler paýlaşdy TikTokda. Ütgötdüň dünýämi. Ben ayda bilmedim sana şalgından beri Seni bilmem sevdim o yere ütgöttüm dünyamı Ayda bilmedim sana şalgından beri Dostlar, iň gowwaran şahaçyňyz haýsy? Tesbirlerde galdyryp geçiň men bileýin. Ýöne meňe iň gowwaran şahaçyklaryň biri köneleri ýatlanyň. Hananna könelerimiz bir ýatlap geçeniň. Mehribanlar, ýatlajak köneje aýdymlaryň biri, bu hemmejämiziň bilýän aýdymlarymyzyň biri bolsa gerek. Döwran Saparow esker aýdymy. Bu aýdym gulluk eden ýigitlerimiziň ýürejiginde orun alan aýdymlaryň biri. Mehribanlar, ikinji ýatlajak köneje aýdymym edil birinji aýdym ýaly mögsüme göre alaýal diýdik we paga bilen şu wagt Anuş Muratdurdyewden ýaşaýar. Dostlar, gelýärsinni siziň meňem iň gowran şahaçyklaryň biri, zaýym nisbäz gorýan şahaçyklaryň biri tesbirleri okaly. Geçen bölümde ilkinji bolup tesbiri galyryp, berekerler sözüne münasip bolan doganymyz hemişekler ýaly Ihlas Bullaýew. 18 may Türkmenistanyň Konstitusiýa we Döwlet Baýdagy güni bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Bu möhüm gün ýurdumyzyň garaşsyzlygyny, jewsligini we döwletimiziň berkararlygyny alamatlandyrýar. Baýdamyzyň bu halkymyzyň boýsunjy, konstitusiýamyz bolsa adalatlygyň we tertip düzgünüň kepili bolup hyzmat edýär. Şu ajaýyp bayramçylykda size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, maşgala awadançylygy we ähli başlangyçlaryňyzda üstünlük arzu edýärin. Ýurdumyzyň ösüşi hem de parahatçylygy ugrunda edilýän ähli tagallalaryňyz rowaç bolsun, bayramyňyz gutly bolsun diýe. Hemişekler ýaly ihlas doganymyz köp sag bol galdyran gutlugyň üçin. Dostlar, indiki gelýän tesbirimiz kimden? Jeytin Urağamyzdan elbetde. Ýaşlar bagtly bolun diýe. Geçen bölümde men toýumy gutlap ýazypdyr. Sag bolun ağa, köp özüňizem gatnaşdyňyz, gördüňiz. Toy prosta bomba.
Dostlar elbette Jason Urağımızdan ve bağımsam kem galanok. Ezber Studio. Şeýle kızykly toý boldy görmedikler armanyna diye elbette öz gatnaşyk da sebebi görmedikler armanyna boldy. Indi kokojak tesvirim dostlar Arslan Doğanımızdan gelýär. Şeýler tesvir galardyr. Хороший выпуск, так держать, братишка. А так поздравляем Мехри со свадьбой. Дай Аллах всего самого лучшего. В медиатама дыңы öňe diye. Sağ ol köp Arslan kaldıran tesvirin üçün. Orşadır, benim orşa cevap berayın. Спасибо большое за поздравление, мне очень приятно. Dostlar, Bägül Doğanımızam şeýler ajyk kutlaw tesvirini galdyrypdyr. Vay kız Mehriş, baktın bolsun. Göň saýlan ýarың bilen bir ömür geçirmek nesip etsin. Çok sevindim diye. Sağ ol Bägül, köp menim diýsen begendim galdyran tesviriň üçin. Dostlar, görüşüňiz ýala bu hepde MP3 şahajygymyzda, TikTok şahajygymyzda we klip şahajygymyzda täzeliklerimiz kän. Haýsy göwnüňize ýaran bolsa, tesvirlerde galdyryp geçiň, menim bileýin. Ýöne iň esasat näme? Özüňize goýja serediňiz, janyňyz sag bolsun. Menim şunluk bilen bölüm jemläýin. Hoş sag bolun. Boldum, başladym. Hananna täzelikler. Mu bana. Öýlendirmesek bolmy arayman tezrak. Hey. Ve dursana ve täze yüz gel otytan soňundan. Dur, täze. Bol aljak. Doğru diýip özüň makullak etdiň. Endi saçma da sarap bilen ha uçup dotip. Endi ýalygym var saraymasan gyşyk dotip. Endi sen otaymyn ýa bolmasyn. Üç götýäňle her demesin. Sen keme däl, täzen alarsın da. Öňre işe tamam, şunça bir saat oturdum şu taýda. Gepretdi. Молодец. Ve pağa şu jahany gowgat gowaýt ýarar. Menmi. Senmi. Sen jahany başa etdiňmi? Çes melkitde de şod marakuya diýär. Neme sarja. Balara neme limonat. Neme lavet diýerler o, neme apelsinlap tatlap. Fresh ýaly. Evet. Ne fresh limonata o. Nikaýdym reklam etdim gördüm. Çiň etmedi şu taýda. Çingilden o. Peýtamasa. Durmun täze, aba böl almasap. Men barsın. Näme boldy? Köpüňiz. Täzen aljak emesin. Näme boldy? Ýaman gowy. Çok fena ýaltan çykdyr. Ýöne bir diňe işleýän etip etşemek. Bu kap etşemek. O dalsa da berlerine. Oy, men polumdan eken aşağıda. Vay. Ve Gülçinar barada mama barada da. Mama. Bar näme gerek şu dowam. Ay biratim düşdüm köpden şu şey düşemezem ben. Yine öňki durallı. Näme etdige durat täzen aljak. Bala. Media